Çäreň dowamynda döwletleriň we sivilizasiýalaryň özleri ara baglanşygy, paragatçylygyň we ötüşiň binýadatly halkara forumyň ýokary uramaslyk derejesi hemde Magtymul Pragynyň edebi mirasyny wagt etmekde şahyryň şan şöhratyny has artdyrmakda, halkara ymtanperwer gatnaşlary we medeni dialogy potolandyrmakda taryhy ähmiýeti bellenildi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň beýik şahyr Magtymul Pragynyň edebi mirasyny ylmy esasda öwrenmek we ony dünýä ýaymak boýunça başlanýyşlary häzirki wagtda hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlikli amala aşyrylýar. Hormatly prezidentimizin halkara forumdaky çykyşynda bellenýär. Magtymulunyň baý mazmunly beýik mirasy Türkmen döwletiniň daşary siýasatynyň esasyny kesgitledi. Onun parahatçılık, adalatlyk, ymtanperwerlik, dostdoganlyk we ähli halklara hormat goýmak baradaky düýpli pikirleri beýlik döwletler bilen özara gatnaşlarda möhüm ähmiýete ýa bolýar. Türkmenistan milli derejede ileri tutulýan garaýşlaryny Birleşen Milletler Uramasynyň giň gerimli maksatlar bilen utgaşdyrmak arkaly döwletleriň we halkara uramalarynyň arasyndaky sağlaşlyk hymmatdaşlygyň nusgasyny görkezýär. Bizim yurdumuzun başlanışları esasında Birleşen Milletler Uramasynyň baş assambleýasy bir näçe kararnamalary, şol sanda 2025-nji ýyly halkara paragatçylyk we ynançmak ýyly diýip yglan etmek hakynda kararnamany kabul etdi. Bu möhüm resmi namanyň kabul edilmegi Türkmenistanyň ähli umum paragatçylygy we durnukly ösüp üçin etmek, döwletleriň arasynda özara ynam berkitmek ugrundaky tagalalarynyň dünýä derejesinde ikrar edilýändigini alamatlandyrýar. Hemde yurdumyzyň tutuş adamzadyň awadan durmuşynyň bähwidine alyp barýan hoşnýetli başlanýyşlarynyň we medeni diplomatiýasynyň üstünlikleri beklenýändigini subut edýär. Türkmenistan saýlap alan oňyn bir taraplyk, paragatçylyk söýjülük, hoşnýetli goňşuluk we netijeli halkara hyzmatdaşlyk ýörelerinde esaslanýan daşary siýasat strategiýasyny ýygyderli eýermegi dowam edýär. Munyň özi dünýäniň döwletleri bilen medeni gatnaşyklaryň halkara derejede has dora başlanmagyna ýardam bermek bilen dostdoganlygy we halklaryň hoşnýetli goňşulugyny alamatlandyrýar. Bu ýörelgeler bolsa Magtymul Pragy özüniň eserlerinde ünläpdir. Mälim bolýan Magtymul Pragynyň golýazmalary toplumy Birleşen Milletler Uramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň dünýäniň hakykatly halkara maksatnamasynyň sanawyna girdirildi. Bu çözgütler hormatly prezidentimiziň başçylygynda üstünlikli durmuşa geçirilýän medeni diplomatiýanyň şol sanda görnükli nusgawy şahyrymyz Magtymul Pragynyň umumadymzat medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi hasaplanýan gymmatly mirasyny gorap saklamak, öwrenmek, wagt etmek boýunça alınıp barýan işleriň üstünlikleri beklenýändiginiň aýdyň beýanydyr. Şeýlegem çykyşlarda akyllar şahyryň umumadymzat gymmatlyklaryny beýan edýän we hiç wagt ähmiýetini ýitirmeýän setirlerine bütün dünýäde ulus arpa goýulýandygy bellenildi. Dünýäniň dürli ýurtlarynda Magtymulunyň heykeliniň oturdylmagy muny aýdynlyk bilen subut edýär. Köp sanly daşary ýurtly alimler ömrüni Magtymul Pragynyň dürüjligine baglap bir näçe ylmy işler döretdiler. Hemde şahyryň edebi mirasyny dünýä ýaymagy münasip goşunt goşdylar. Häzirki wagtda şahyryň eserleri daşary ýurt dilleriniň onlarca çatyna terjime edildi. Magtymulunyň dürüjligi, dostdoganlyk, hoşnýetlik, insanyň ahlak gözeligi ýaly ýörelerden göz başalýar we medeniýetleriň arasyndaky gatnaşlary giňeltmäge hemde ýurtlaryň we halklaryň ýakynlaşmagy üçin köprü bolup hyzmat edýär. Magtymul Pragynyň dürüjligi adamkarçylygyň we ahlak päkliginiň nyşany bolup durýar. Onuň eserleri bolsa jefslerji güýç bolup çykyş edýär. Şeýlelikde şuňky briefing beýik şahyryň şöhratyny artdyrmagy, Magtymul Pragynyň dürüjligini dünýä jemgyýetçiligine has giňişligini tanatmagy, onuň zekiniň çoňlugyny we öz boşlugyny açyp görkezmägi. Şonuň bilen baglykda ýer üzünde parahatçylyk we ynançmak medeniýetini ösdürmegiň möhüm şerti bolup durýan netijeli ymtanperwer dialogy, dostluk gatnaşyklaryny hemde halklaryň arasyndaky düşünşmegi potolandyrmagy önükdirilen asly işleriň aýdyň beýany boldy.